Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bir musulman doğanymyz sorapdyr. 5 wagtyna namaz okayan we işleýän iş wagtynda namazlaryny okap bilemok. Öýe gelip kaza okayan şu dogrumy, namaz taşlamak dogrumy diýip sorapdyr. Hormatly musulman doğanlar, her namaz öz wagtynda okamalydyr. Namaz bil kaslayın kaza goýmak uly günahlardandyr. Bir jewat namazyny okamazlyk musulman doğanlar adam öldürmekden, zina etmekden, yetim hakyny iýmekden, ogurluk etmekden şolaryň hemmesinden agyrdyr günäsi. Şonuň üçin musulman doğanlar ähli sünnetden bolan uly alimlerimiz İmam Ahmed ýaly we başgalary namaz kılmayan kişiniň, namazy terk eden kişiniň imanynyň puç boljagyny we kafir boljagyny hökm beripdirler. İslamda musulman doğanlar ýatyp galmak, ýatdan çykarmak ýaly bir şer'i üzür bolmasa bil kaslaýyn namazy kaza goýmak diýip zat ýokdur. İşim bar, wagtym ýok, akşam hemmesini jemläp kaza alaryn diýip İslamda ruhsat we bu hili hökm ýokdur musulman doğanlar. Bu batyl düşünjedir. Her namazy öz wagtynda kılmalydyr. Allah Taala hatda söwüşde de musulmanlara namaz kılmaklygy buýrýar. Gözüňizde musulman doğanlar söwüşde. Karşında düşman nur, üstüne hücum etjek bolup dur, musulmanlaryň jany howp astynda. Şonda da Allah Taala musulmanlaryň iki topar bolup, biri-birini gorap namaz kılmaklygyny Kur'an-ı Kerimde buýrýar. Eger musulman doğanlar bir işte saňa namaz kılmaga ruhsat berilmeýän bolsa, cuma namaza gitmäge ruhsat berilmeýän bolsa, ol işte işlemek halal däldir. Musulman üçin namaz birinji ýerde durmalydyr. Elhamdülillahi Rabbil alamin.